sen mitin? Gelinin gowwalaydy. Gel, top oynaly. Häzir şundan bir alayın. Eywe, kellem. Şudanrak bolsana. Top däle daş degen ýallay bolşun. Dursana mymyjyk. Oyunu gutarmadan tep. Top durda, degerde. Haçına çelli topdan öýkelep ýörjek. Ýek oýnap ýa-da gidemsiň oglum. Ýeke hädäli. Soň mymyjygym gelläýje. Şeýlemi? Hani, nerede olanna? Ay, kellesine sähelce top degdi bolýan. Öýkelenmeli gitdi. Kim degirip durany? Men. Şeýle masyl? Görlemini? Ýöne bilgeçleýin beýtmedimi? Özem çalaja. Çalaja degenem bolsa, öýkelep dura dostum. Diýmek, näme etmeli? Ötünç soraýsam makamynna. Vay, bulan gowduny. Hemmesin özüň düşürdiňmi? Uy, nime? Top oynamyzdy. Gownuňa degäýdim eýtýän. Bagyşla, mymyjyk. Şey diýjeňi bilýädim. O nädip? Häzir. Geljeňi bilip saňa sowgat taýynlapdym. Şunuňmy? Gowduny. Sag ol mymyjyk. Ýogsa-da menim saňa sowgat getirdim-e? Gel bilece oynaly, algaly hem lökeli. Gel bilece ýaynaly, şanna herelekeni. Oho, muny haçan düşürdüň? Oyun gülki has gowy. Dostum bolsa ýanyňda, şeýle gowy pursatlar. Galarmy dam ýadyňda. Gel bilece oynaly, algaly hem lökeli. Gel bilece ýaynaly, şanna herelekeni. Tostagalak top bilen, göwnümizi açaly. Zyňaly, onu göge, gussalardan gaçaly. Uy, bilgeçleýin etmedim. Bagyşla. Şey diýjeňi bilýärdim.